Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoçaçylary. Biz size ýene bir habar getirýärys. Ýagny eğer siz Russiýadan Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçak atnagy bilen Türkmenistana gelmek isleýän bolsaňyz, onun biletleri Türkmen manatynda hem satyn alyp bilýärsiňiz. Öňkü maglumatlara görä, daşy ýurtlardan Türkmenistana uçmak isleýän bolsaňyz, şol ýurtdyň milli valyutasynda biletler satylýardy. Häzirki ýagdaýda Russiýadan, ýani Russiýanyň Moskwa şäherinden Türkmenistan Türkmen şäherine, Russiýanyň Kazan şäherinden Türkmenistanyň Türkmen hawa şäherine eğer Türkmenistan aviakompaniýasy bilen uçmak isleýän bolsaňyz, onda siz Türkmenistan Airlines.tm saytyndan biletleri Altın bank kartyňyz bilen töläp alyp bilersiňiz. Ýadyňyza düşýän bolsa, Türkmenistan aviakompaniýasynyň biletlerini osgotörüm, Türkiýanyň Türk Hava aviakompaniýasynyň biletlerini hem arzanlandyryp habarlar getirdik. Ine saytymyzda atawatantv.com saytynda size ýene bir habar getirýäris. Ýagny 2023-nji ýylda Türkiýanyň hökümetiniň berýän talip maksatnamasyndan, talip hakları maksatnamasyny peýdalamak isleýän bolsaňyz, onam ine ýakynda başlaýar. Bu arada habaram saytymyzdan okap bilersiňiz. Bu stipendiýa bilen siziň köp çykdyjlaryňyzy üçin etýär. atawatantv.com saytyna gelin, ähli videolary ansatlyk bilen tomoşa edin. Hormatly tomoşaçylar, ýene bir sowra gelipdiler. Eğer men İstanbuldan uçak bolsam, onda Türkmen manatyny alyp bilýärmi? Häzirçe biziň elimizde şeýle maglumat ýok. Biziň saytymyzy, biziň Atawatan TV YouTube kanalymyzy izlemege dowam edin. Eğer bu arada da goşmaça maglumat gelse, hökmen size ýetireriz. Häzirçe hoş, sag bolun.